Hormatly vatandaşlar, eziz türkmenim. Türkmenin oppozisiyası birleşti. Kutlayarın. Gözünüz aydın. Yurdun içindeki oynalayan oyunların halkın her hil emosiya bürünen acı vakalar bilen ünsünü soğup amala aşırılışı ýaly. Yurtdaşındaki öz boluşlu hareketler arasında birleşti. Taraplar bel oldu. Kıynansak da pida edilen piyadalar var bu oyunun içinde. Emma halk hälem şol köre-körlüğüne galıp hakikati görmek islemeyen ýaly ala samsyk ýagdaýa düşdi. Men halkın göreşinde rejime karşı kellesini kaldıran çöp hem bolsa haýsy hereketen bolsa goldaýaryn diýip aýdypdym. Şol sözümde duraryn. Emma aldyga düşüp soňam häzirki ýagdaýda ertirki ykbalynyň garankylyga bürünip näbelliligine galýan Orazyň ykbaly maňa bu gönümel sorag çykyşy taýýarlamaga itergi berdi. Men kim ekstremist, kim pul toplapdyr, kim haýsy ýol bilen gitjek bolup otyr, ya kim mundan 10-15 ýyl öň näme edipdir diýen ýaly soraglara, ýagny käbirleriniň aýdyşyna görä poh atışmaga girmek islemeýär. Olar meni gyzyklandyrmaýar. Men çıkan yerimde ýagny halkyň içinde durun we şol ýerden hereket ederim. Maňa tarapyna çekmek üçin ilki başta çıkanımda köp teklipler edildi. Ben yüz öwürdüm, sebäbi şunun ýaly bolaşyklaryň boljagyny bilýärdim. Bu ören, kirli, pis oyunlar. Berde atasynyň ýaşyndaky adama akyl berýäni, şyltagatýany, halka yöremeli ýoluny aşağı çyzyp görkezýäni, 2-3 gezek efire çıkıp halk dinläp başlasa üýtgäni, ekranda dogry oturup egri gürläni, reytingi, like üçin hereket edýänleri ve şuna mengzeşleri köp zatlar gördüm kıynansak da. Türkmenim, seni bu dereceye düşürenlere nälet bolsun. Hava yurttaşında yurdun içindeki rejime alternatif rejim kuruldu. Zombi rejimi. Yani fikirin ters gelmeli del, sesin çıkmalı del, hücumdan tayyar olmalı piyanerler ýaly, görkezlen ýagny çyzylan halk hareketleri adı bilen maskirovka edilen yoldan çıkmalı del. Eýsem, ol yolun içindeki planda sizin fikirinizden yekece harp var mı? Söz del, sözlem del. Aktivist blogerler çıkış edýänler, halka akıl satýanlar. Men bir sorag bererin degişli adama. Siz hücum etmezden ozal, o pikirlenin. Vatandaşlar haýsy herekete ynanjagyny bilmeýän ýörenler. Maňa sen yalan sözleýän, halky bolaşdyrjak bolýan diýýänler, sizem pikirlenin. Men bu yerden birleşen hareketlere, ayıplayanlara, hakikata hücum edýänlere, sizin toparlarınız bir yere gelip birleşip hareket edip başlan olsa, hemmäňiz üçin bir adama soraw bererim.
Ol size de degişli. Bu sorağı provokasiya deyip at oynatacak bolmaň maňa. Efirde gaty köp gaçyrýaňyz. Halk muňa urra bilen üns bermän geçip gidýänem bolsa, analiz edýän, kellesi işleýän, oyunlaryň içindäki oyunlary görüp bilýän adamlar bar Hudaýa şükür. Hormatly Murat Gurban. Bu soragy medeniýetli bir şekilde saňa halkyň hak üçin görüş ýoluna çıkan adam berýär. Şonuň üçin maňa efirde jogap bermeňi talap edýär. Kemsitmeden, ayıplamadan, ağraslık bilen o pikirlenip. Näme Murat Gurbança sen diýäň diýip hüjüm etjekler. Size de aýdaýyn, muň sebäbi bar. Ony 6-7 ay öňki häzirki atlary garşyştyryp wijra bolşýaly meni türkmen ogly gardaşym bilen garjap efirde sögünç yazan wagty meniň gözümde awraýy galmadyk lideriňizden sorarsyňyz. Hawa garaşylýan möhüm soraga geleliň. Murat Gurban. Döwlet Baýhan, Çemenöre, adam hukuklaryny goraýjylar şol sanda Täjgül Begmedowa, Farid Tuhbatullin, Vitaliy Ponomarёw näme üçin orazy deport etdirmejek bolup dyrjaşýarlar. Olar hökümede mehemeye işleyen bolsalar, halkın behvidine karşı bolsalar, näme üçin beýle hereket etsinler. Başka sana sorum yok. Anyk jogap gerek maňa. Halkın öňünde jogap ber. Bestir. Мы должны опираться не на сиюминутные политические интересы каких-то внутренних политических сил в наших странах, а на факты. Назовите мне хотя бы один факт, который говорит о каком-то сговоре.